Esselamu Aleyküm. İyi dinleyenler, iyi vatandaşlar. Hem Recep ayı başlarından beri devam ettirişimiz yağlık. Bugün Recep ayının Recep ayının neçesi? Bugün Recep ayının Recep ayının 13'ü 1445. Bugün Recep ayının 13'ü 1445 Hicri kamarı bilen ve İbrahim Kur'an-ı Kerim'in 14. suresi İbrahim bilen devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim suresi Mekke'de inen soňky sürelerden bolup, ol 52 ayatdan ibaretdir. Bu sürenin 35-41. ayatlaryna İbrahim peýgamberin eden dawa dilegleri beýan edilen üçin bu süre İbrahim diýip ad berilipdir. Rahman ve Rahim, mehriban ve rehim şefaatli Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Ra. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bu kitap insanları Perverdigarın ruhsatı bilen güýçli, öwga münasip bolan Allah'ın ýoluna çagyryp, olary tümlükden nura çykarmagyň üçin sana indirilen kitabymızdır. Ol Allah'dır. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat onunkydyr. Ahirette ağır azaptan yana kafirlerin dağıt gününe. Ahirete derek dünya yaşayışını saylap alyanlar, Allah'ın yolundan gaytaryanlar ve onun doğru yolun egri, ters bolmagyny isleýänler ine bular haktan uzak ters yoldadırlar. Biz her peýgamberi olara hakikaty aýdyn beýan etmek üçin öz kowmunyň dili bilen sözleýän kişi edip iýerdik. Allah isleýän kişisini alıştırar, isleýän kişisini dogry ýola salar. Ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Kasam bolsun, biz Musany aleyhissalamy kowmuny zulmatdan nura çykar. Olara Allah'ın öňkü milletleriň başyna salan agyr günlerini ýatlat diýip ayatlarymyzy, mucizalarymyz bilen iýerdik. Elbette munda her bir sabırly, şükrana bendeler üçin ibratlar vardır. Sonra Musa aleyhissalam kowmuna Allah'ın size veren nigmatlaryny ýatlaň. Çünkü Allah sizi agyr azap bilen gıynayan, oğullarınızın damağını çalıp, kızlarınızı diri kaldıryan Firavun neveresinden halas etti. Yine munna Perverdigarınız tarafından size uly sığınak, ibrat vardır diýdi. Şol wagt Perverdigarınız kasam bolsun, eger şükür etseňiz takyk nigmatymy artdyraryn, eger näşükürlük, küfürlük etseňiz elbette meniň azabym gaty gazaplydyr diýip habar berdi. Musa, eger siz we yer ýüzündäki kişileriň ählisi näşükür bolsalar, bilip goýun, takyk Allah baýdyr, mätäç däldir, öwga münasipdir diýdi. Sizden öňkülerden Nuh, Ad, Semud kowmunyň ve onlardan soňky ýaşap geçen kişileriň habary size gelmedimi? Olary Allah'dan başga hiç kim bilmez. Olara peýgamberleri aýdyn deliller, mucizalar getirdi. Olar geňirgenip barmaklaryny dişläp, takyk biz siz bilen iýerilen zatlary inkar etdik ve biz özüne çağıryan zadyňdan biçak şüphelediriz diýdiler. Olaryň peýgamberleri asmanlary we ýeri ýaradan Allah barada şek edip bolarmy? Allah sizin günäleriňizden bir bölegini bağışlamak üçin imana çağırýar. Hem de sizi belli bir wagtça öldürmän gijikdirýär, möhlet berýär diýdiler. Olar, siz hem biz ýaly adamsyňyz, siz bizi ata-babalarymyzyň ibadet eden zatlaryndan daşlaşdyrmak isleýärsiňiz. Hani bize aýdyn, delil getirin bakal diýdiler. Peýgamberleri olara, Hawwa, biz hem sizin ýaly adamlardyrys. Ýöne Allah bendelerinden islen kişisine peýgamberlik berýär.
Allah'ın ruhsaty bolmasa bizim size delil getirmegimiz mümkin näl. Müminler diňe Allah bil baglasynlar. Biz näme üçin dogry ýolumuzy görkezýän Allah bil baglamaly däl. Sizin bize berýän ezzetlerinize hökmen sabır takat ederiz. Bil baglayanlar diňe Allah bil baglasynlar diýdiler. İnkar eden kişiler peygamberlerine ya sizi yurdumuzdan çıkararız ya da siz dinimize gaýdyp gelersiniz diýdiler. Şonda olaryň Perwerdigäri biz zalimleri hökmen helek ederiz diýip wahy etdi. Olardan soň olaryň yerlerine biz sizi hökmen miras düşer edip yerleşdireriz. Bu meniň bilent mertebämden gorkýan we wadamdan azabymdan heder edýän kişi üçindir. Şonda peygamberler Allah'dan yardım, yeňiş istediler ve ähli sütemkärler helak boldy. Beýle kişilere ondan soň dozak bardyr. Olara dozakda iriňli suw içirler. Ony ýutjak bolar. Ýöne ýudup bilmez. Oňa her ýandan ölüm gelir. Ýöne ol ölmez. Onuň izinden bolsa agyr azap gelir. Perwerdigärini Allah'ını inkar eden kişilerin amallary göýe bir kül misaly bolup, güýçli ýel ösüp duran bir günde ýeliň onu soğurup goýberişine meňzeýändir. Olar kesbikar eden zatlardan hiç zat ele salmazlar. Ine bu ters ýolda bolmagyň hut aňyrbaşydyr. Ey insan, Allah'ın hak ve hikmeti bilen asmanları ve yeri yaradanını görmedinmi? Eger islese sizi gidirip ornuňuza täze halky getirer. Bu Allah üçin kyn däldir. Kıyamet günü insanlar cem bolup Allah'ın huzuruna çıkarlar. Ecizler tekebbirlik eden kişilere takyk biz size eýeripdik. Siz bizden Allah'ın azabından az hem bolsa bir zady soğup bilmersiniňizmi diýerler. Olar hem eger Allah bizi dogry ýola gönükdiren bolsady sizi hem gönükdirerdik. Indiden soň dady feryat etsegem, sabır kanagat etsegem, bary bir bize gaçylga ýokdur diýerler. İş hüküm tamamlanandan soň şeytan takyk Allah size hakykaty wada berdi. Men hem wada berdim. Ýöne size beren wadamdan dändim. Meniň size hüküm etjek güýjüm ýokdy. Ýöne men sizi ters ýola çağırdım. Siz hem maňa boyun eýdiňiz. Meni ýazgarmaň, özüňiz ýazgaryň. Ne men size ýardam berip bilerim, ne de siz maňa ýardam berip bilersiňiz. Takyk men siziň öňhem meni Allah şärik goşmaňyzy inkar etdim. Takyk zalimler üçin eziyet berici azap bardyr diýer. İman getirip ýaxşy işleri eden kişiler Perwerdigäriň ruhsaty bilen içinde ebedi galjak hem de aşağıdan derýalar akýan cennetlere salynar. Olaryň ol ýerdäki saglyk amanlyk dilegleri salamdyr. Görmediňmi Allah'ın nähili misaly getirişini? Allah gözel sözü kökü ýerde mäkan bolup şahalary asmanda bolan ýaxşy peýdaly daraqta meňzetdi. Ol daraq Perwerdigäriň ruhsaty bilen her zaman miwesini getirer. Allah insanlaryň öwüt nesihat almaklary üçin olara şeýle misallar getirýär. Yaman sözüň, Allah'ını inkar edýän sözüň misaly kökü damary ýerden goparylan bir ýerde ornaşyp karar tapmayan peýdasyz agaç ýalydyr. Allah berk mäkan söz bilen iman getiren kişileri dünýä ýaşaýşynda we ahiretde mäkan eder. Allah zalimleri azaşdyrar, Allah islen zadyny eder. Allah'ın nigmatyny gapyrlyga çalşan we kowmuny helaket diyarını alıp baran kişileri görmediňmi? Olar oňa dozaka hökmen giýerler. Ol yer nähil erbetdir. İnsanlary Allah'ın ýolundan azaşdyrmak üçin oňa şärikler goşdylar. Ey Muhammed, aýt. Häzirlikçe bu dünýäniň nigmatlaryndan peýdalanyň. Çünki siziň dolanyp barjak ýeriňiz otdur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, iman getiren bendelerime aýt. Aluw satuw we dostluk ýakynlyk bolmaýan gün gelmezden namazy dolu okasynlar. Gizlin we äşkar halda olara beren rızkalymyzdan Allah'ın razılygyny gazanmak üçin
sarf etsinler. Allah şeýle bir Hudaý bolup, ol asmanlary we ýeri yaratdy. Asmandan su indirdi. Ol su bilen sizin üçin rızkyl edip, toprakdan dürli meýweler çykardy. Emri bilen deňizde yüzmek üçin gemini sizin erkinize berdi. Derýalary size boyun egdirdi. Borcuny berca etmek üçin dowamly hereket edýän güni we aýy size boyun egdirdi. Ki janyben gündüzde size boyun egdirdi. Size ondan isleýän zatlaryňyzyň ählisini berdi. Ey insanlar, eger Allahyň size beren nygmatlaryny sanamaga çalışsaňyz, sanap oturup bilmersiňiz. Elbetde insan ören zalimdir, diýseň näşükürdir. Bir wagt İbrahim aleyhisselam, ey Perwerdigarim, bu şäheri Mekkany asuda şäher eyle. Meni we oğullarymy butlara uymakdan daş edeberi. Ey Perwerdigarim, olar butlar insanlaryň köpsini dogry ýoldan azaşdyrdylar. Indi kim maňa eýerse, ol mennendir. Allahyň maňa görkezden hak ýolundadyr. Kim boyun bolmasa, onuň işi sana bagly, takyk sen bağışlaýjysyň, rahim şepaatlysyň. Ey Perwerdigarymyz, men zürriýatlaryň bir bölegini seniň Beytil Haramyň Käbäň ýanynda ekinsiz bir jülge ýerleşdirdim. Ey Perwerdigarymyz, muny namazy dosdogry okamaklar üçin etdim. Ey Perwerdigarym, insanlardan bir böleginiň köňülleri olara tezentlerime söýgü besläp maýil bolsun. Olara şükür etmekleri üçin miwelerden rızkyl ber. Ey Perwerdigarymyz, elbetde sen biziň gizleýän zadymyz hem, eşkär edýän zadymyz hem bilýärsiň. Ne ýerdäki, ne de asmandaky hiç bir zat Allahdan gizliň galmaz. Maňa garran çağımda İsmaili ve İshak'ı aleyhisselam beren Allah hamdü sena bolsun. Elbette Perwerdigarym dilek dualary eşidýändir. Ey Perwerdigarym, meni we zürriýatlarymy dowamly namaz okayanlardan et. Perwerdigarymyz, duamy kabul et. Ey Perwerdigarymyz, hasap berilýän kıyamet gününde meni, ene atamy we möminleri bağışla ver diýip dilek etdi. Allah'ny zalimlerin edýän zatlaryndan bihabardyr diýip pikir etme. Olary diňe gözleriň gorkudan agyryp, doňup galjak kıyamet gününe çelli gijikdirýär. Ol gün olar kellelerini ýokary tutup ylgarlar. Gorkudan doňup galan gözleri özlerine aýlanmaz, seretmez. Köňülleri umytdan boşdur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, adamlara duýduruş ber. O gün olara azap gelir. Şonda zulüm eden kişiler, ey Perwerdigarymyz, bizi cezalandyrman, ýakyn wagta çelli diýjä goý. Senin çakylygyny kabul edeli we peýgamberlere eýereli diýerler. Olara siz owal özüňiziň ýok bolmajagyňyz, helak edilmejegiňiz barada kasam etmänmidiňiz diýerler. Ad we Sevud kowumlary ýaly özlerine zulüm eden kişilerin meskenlerine yerleşdiňiz. Olaryň nähili helak edenimiz size anyk ma'lum boldy we biz size ibrat almagyňyz üçin misallar getirdik. Takyk olar elinden geleni edip tuzaklaryny gordular. Eger olaryň mekirlik bilen goran tuzaklary, daglary ýok edýän hem bolsa, olaryň bu tuzaklary Allahyň ýanynda ma'lumdyr. Allah olaryň goran tuzaklaryny bozar, cezasyny berer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen hiç haçan Allah peýgamberlerine beren wadasynyň dänir diýip pikir etme. Takyk Allah gudraty güýçlidir, ar alıcıdır. Ol gün yer başka yere, asmanlar bolsa başka asmany öwrülür. İnsanlar ýeketäk bolan we hemmeleri boyun eýdirip üstün çykan Allahyň huzuruna çykarlar. O gün günäkärleri ayaklary gandallanan, zynjyrlanan halda görersiň. Olaryň eşikleri katrandandyr. Yüzleri bolsa ot çawlar. Çündürüşi katran gara renkli, ýakymsyz isli, oda çalt tutaşýan kızgın we ýiti ýağ görnüşli madda. Katran otur açan diye üçin derman hökmünde ulanılıpdyr. Allah her kişini eden işinin övüzünü vermek üçin diýerler. Takyk
Allah çal tasava çekkendir. Bu Kur'an adamlara duyduruş berilmek için, olaryň onuň ýekete Hudaýlygyny bilmekleri üçin we akyl eýeleriniň öwüt ibrat almaklary üçin iýerilen bir beýandyr. Sadakallahul azim. İbrahim suresini okap tuturduk ve Hıcr suresini okaýar seýdişler. Hıcr suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 99 ayatdan ibaretdir. Bu sürenin 80-84. ayetlerini Hıcr halkı barada habar berilendigi üçin bu süre Hıcr diýip ad berilipdir. Sürede esasan hem peýgamberlerden Adam, Lut, Şuayb ve Salih aleyhisselam dağlarının kıssaları beyan edilýär. Şeýle hem bu sürede müminlere ahirette bahtly ýaşaýyşyň garaşýandygy, kafirlaryň bolsa ezzet çekjekleri barada habar berilýär. Rahman ve Rahim, mehriban ve rahim şefaatli bolan Allah'ın adı bilen Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Ra. Bular Allah kitabın ve eşkar Kur'an'ın ayetleridir. Vakti gelene inkar eden kişiler käşke musulman bolsadyk diýip arzu ederler. Goý olara degme, iýsinler, dünýäniň eşretinden peýdalansynlar. Olary arzu hyýarlary gümrah etsin. Olar bu etmişlerinin görgüsini ine tiz bilerler. Biz hiçbir ýurdy, milleti helak etmedik. Diňe onun üçin mälim ýazgy bellenip goýulan wagt gelenden soň helak etdik. Hiç bir ummat ajalyny öňe süýşürip hem bilmez, ýijikdirip hem bilmez. Kafirler Muhammed aleyhissalatu vesselama ey özüne zikir, Kur'an indirilen kişi, taqiq sen mecnunsun. Eger dogruçylardan bolsaň bize perişteleri getir diýdiler. Biz perişteleri diňe hak ve hikmet bilen indirýäris. Şonda olara möhlet berilmez, helak edilerler. Taqiq, zikiri, Kur'an'ı biz indirdik ve onun gorukçyları da elbette bizdiriz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kasam bolsun biz senden owalky toporlara hem peýgamberler ýiberdik. Olara her bir peýgamber gelende ýiberilende dessine onu maskaralayardylar. Neşe edip onu peýgamberi ýaňsylap günäkar bolmagy, günäkarlaryň kalbyna guýarys. Owalkylaryň ýörelgesi ters bolup helakçylyk bilen geçen hem bolsa, muny bilseler-de Mekkeli kafirler ona Kur'an'a inanmaýarlar. Eger biz olara asmandan bir gapaşsak, olar hem ol ýere çyksalar ve gudratymyzy görseler, şonda da olar hökmen gözlerimiz baglandy, belki de biz jadylandyk diýerler. Kasam bolsun, biz asmany burçlar, ýyldyzlar toparynda etdik ve onu asmany nazar eýleýänler üçin ýyldyzlar bilen bezedik. Biz olary daşlanan, Allah'ın rahmetinden kovulan her bir şeytandan gorudyk. Emma şeytanlardan, jinlardan biri asmandaky habarlara oňynça gulak gabarsa, şol wada onu parlak alaw ýyzarlar ve helak eder. Biz yeri hem giňden ýaýdyk. Onda sarsmaz dağlar ornaşdyrdyk ve ol ýerde ölçegli her türlü datlary, ösünlikleri östürüp ýetişdirdik. Ol ýerde siziň üçin rızkalyny berip bilmeýän kişiňiz üçin ýaşaýyş mümkinçiligini döretdik. Hazinalary biziň ýanymyzda bolmaýan hiç bir zat ýokdur. Biz onu diňe mälim muktarda indirýäris. Biz yerleri tohumlandyrýan edip ýiberdik. Asmandan su indirdik. Sizi onun bilen suwardyk. Siz onu suwy bir yere ýüşüriji därsiniz. Taqiq diýeldiyänem, öldürýänem bizdiriz. Hakyky mirasçylar hem bizdiriz. Ýagny ähli zadyň eýesi hem de ebedi galjak bizdiriz. Kasam bolsun biz sizden öňki öten geçenleri hem bilýändiriz. Soňky geljekleri hem bilýändiriz. Taqiq senin perwerdigaryň oldur, Allah'dır. Kıyamet günü olary jemler, taqiq ol hikmet eýesidir, ähli zady bilýändir. Kasam bolsun biz insany Kur'an palçykdan durup garalan, şekil berilen palçykdan yaratdyk. Jyny bolsa insanyň has öň,
bedenin öýjüklerinden syzyp geçen gowrugy otdan yaratdyk. Bir wagt Perwerdigäriň periştelere men Guran durup garalan, şekil berilen palçykdan adam yaratjak. Oňa şekil surat berip bedenine ruhumdan üflänimde şol wagda onuň üçin sejde edin diýdi. Şol wagda perişteleriň ählisi jem bolup sejde etdiler. Diňe iblis sejde etmedi. Ol sejde edenler bilen bolmagy kabul etmedi. Şonda Allah, ey iblis, näme üçin sen sejde edenler bilen bile bolmaýarsyň diýdi. İblis, men durup garalan, şekil beren palçykdan ýaradan insanyňa sejde etmerin diýdi. Allah ol ýerden cennetden we perişteleriň arasyndan çyk, takyk sen kowuldun. Takyk tä jeza kıyamat gününe çelli sana nälet bolar diýdi. İblis, ey Perwerdigarim, ondan maňa insanlaryň diýediljek gününe çelli möhlet ber diýdi. Allah, sen mälim kıyamat gününe çelli möhlet berilenlerdensiň diýdi. İblis, Perwerdigarim, meni azdyryň sebäpli elbetde olara ýerdäki günä işleri gözel edip görkezerdim. Hem de hökmen olaryň ählisini azdyraryn. Diňe olardan ihlasly bendelerini azdyryp bilmerin diýdi. Allah, ine maňa gelýän dogry ýol şudur. Takyk sana meniň ihlasly bendelerimiň üstünden hökmürawanlyk etmek ýokdur. Diňe azgynlardan sana tabyn bolan kişilere hökmürawanlyk edip azdyryp bilersiň. Takyk dozak olaryň adaşanlaryň ählisine wada berilen ýerdir. Onuň dozakyň 7 gapsy bardyr. Her gapy üçin olardan günälerine görä bölünen bir topar bardyr diýdi. Takyk takwalar cennetlerde çeşme başlaryna bolarlar. Takwalara ona salamatlyk bilen aman esen halda girin diýerler. Biz cennette olaryň könüllerindäki kinäni sogurup çykardyk. Olar dogan gardaş bolup tahtlaryň üstünde yüzbeýüz oturarlar. Olara ol ýerde cennette hiç şeýli argynlyk ilteşmez. Hemde olar ol ýerden çykarylmazlar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen bendelerime habar ber. Takyk men bağışlaýjydyryn, rahim şepagatlydyryň. Azabym bolsa ören iýde beriji azapdyr. Olara İbrahim aleyhissalamyň mihmandan periştelerinden habar ber. Olar İbrahim'in huzuruna gelenlerinde salam, Allah salamatlyk bersin diýdiler. İbrahim olara dogrusu biz sizden gorkýarys diýdi. Olar gorkma, biz sana Allah'ın ılımlı bir oğul berjegini buşlaýarys diýdiler. İbrahim, ma garlyk ýetişenden soň perdent görjegimi buşlaýarsyňyzmy? Siz nämäni buşlaýarsyňyz diýdi. Perişteler, biz sana hakykaty buşladyk, sen nä ümitlerden bolma diýdiler. İbrahim aleyhisselam Perwerdigarnyň rahmetinden daş düşüp adaşanlardan başga kim nä ümit bolup biler diýdi. İbrahim aleyhisselam, ey ilçiler, başga näme işiniz bar diýdi. Perişteler, takyk biz günäkar kowmy helak etmek üçin iýerildik. Diňe Lutyň maşgalasy aleyhisselamyň günäkar däldir. Takyk biz olaryň ählisini halas ederiz. Lutyň maşgalasyndan diňe onuň aýaly halas bolmaz. Çünki biz Allah'ın emri bilen onuň azapda galyjylardan bolmagyny takdir etdik diýdiler. İlçiler Lutyň maşgalasynyň ýanyna gelenlerine Lut olara takyk siz nä tanış bir kowum diýdi. Perişteler, ýok, biz Allah'ın perişteleri sana kowumyň şep şüpke edýän zadyny Allah'ın azabyny getirdik. Biz sana hakykaty getirdik. Takyk biz dogruçul kişilerdiriz. Ey Lut aleyhisselam, sen giýjäniň bir bölegine maşgalaňy ýola çykar. Özüň olaryň izine düş. Sizden hiç birisi izine garamasyn. Emir edilen ýere gidin diýdiler. Biz oňa Lut'a takyk daňdan olaryň izi tohum tiji kesiler diýip aýtdyk. Lutyň öýüne görmege ýigitleriň bardygyny eşidip şeher ilaty begenişip geldiler. Bular meniň mihmanım, meni rıswa etmeň, Allah'dan gorkun, maňa gam çekdirmeň diýdi. Biz seni älemdäkilerden haýsydyr birini mihman almakdan gaýtarmanmydyk diýdiler. Lut aleyhisselam, eger bu işi etjek bolsaňyz
Ine şular meniň gyzlarym, nikalaşyp alyberin diýdi. Ey peýgamber, senin ömrüňe kasam bolsun. Olar sel hoşlukda başagay bolup ýörler. Gün dogup gelýärkä olary elgenç bir ses gaplap aldy. Olaryň ýurtlaryna, başlaryna döndürip, ýurtlaryny başlaryna döndürip, agdar düňder etdik. Üstüne de bişen palçykdan täzenen daşlar ýagdyrdyk. Elbetde munna parasatly kişiler üçin ibratlar bardyr. Takyk ol agdar düňder edilen şäheriň harabasyny Qurayşly kapyrlaryň ibrat almaklary üçin entegem ýol üstünde durandyr. Elbetde munna möminler üçin ibratlar bardyr. Takyk eýke halky ören zalim kişilerdi. Düşündürüş, eýke tokoy, gur şahaly baglyk diýmegi aňladýar. Şu gaýyp peýgamberiň aleyhissalamyň kowmy baglyk ýerde ýaşandyklary sebäpli olara eshabul eýke, tokoy eýeleri diýilipdir. Biz olardan hem ara aldyk. Takyk ol ikisi Lut we Şugay peýgamberiň aleyhissalam kowumlarynyň ýaşaýan şäherleriniň habarçylygyny göz görtele ýoluň öňünde ýerleşýändir. Kasam bolsun, Hıjır halky hem peýgamberleri inkar etdi. Düşündürüşi Hıjır Medine bilen Şamyň arasynda ýerleşýän bir ýeriň ady. Ol ýerde Semut kowmy ýaşapdyr. Olary dogry ýola çağırmak üçin Salih peýgamber ýerilipdir. Biz olara ayetlerimizi, mucizalarımızı berdik, ýöne ondan yüz öwürdiler. Olar apatlardan gorajagyna inanyp, dağlardan oýup öýler gurýardylar. Olara daň atanny elhenç bir ses gaplap aldy. Olaryň gazanan mal mülkleri peýda bermedi. Biz asmanlary we ýeri hem de ol ikisiniň arasyndaky zatlary boş ýere däl-de hak we hikmet bilen yaratdyk. Elbetde kıyamet geler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, kowmuna ýagşy geçirimlik edip olary bagyşla. Takyk senin perwerdigaryň eketäk ýaradyjydyr. Ähli zady bilýändir. Kasam bolsun, biz sana namazda gaýtalanýan 7 ayeti we beýik Kur'any berdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biziň olardan kapyrlardan käbirlerine peýdasyny görmek üçin beren dünýewi zatlarymyza hiç haçan gözüňi dikme. İman getirmeýändikleri üçin olara gynanma. Möminlere bolsa rahmet kanatyny ýaý. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, aýt, takyk men äşkär duýduruş berjidirin. Biz Tewraty we Injili böleklere bölenlere, ýagny bir bölegine inanyp, bir bölegine inanmaýanlara hem kitap indirdik. Olar Kur'any hem böldüler. Ýagny Yahudiler we Nasranylar Kur'anyň öz isleglerine gawat gelýän bölümine inandylar, beýleki bölümine bolsa inanmadylar. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, perwerdigaryňa kasam bolsun, biz hökmän olaryň ählisini eden işler sebäpli soraga çekeriz. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, özüňe emir edilen zady keskin jar et, hem de Allah şärik goşýanlardan ýüzüňi sow. Ey Muhammed, elbette biz sana kemsizlere karşı arka çıkmakta yeterli howandardyrys. Olar Allah'dan başka Hudaý hem edinýärler. Olar bu etmişlerinin cezasyny tiz wagtda bilerler. Elbette biz olaryň aýdýan zatlary sebäpli senin ýüregiň darygýandygyny bilýäris. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, perwerdigaryny hamdy sana tesbih bilen ýatla hem de secde edenlerden bol. Ey Muhammed, sana geljegi anyk bolan ölüm gelýänçe perwerdigaryňa wada et. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve eýleşler şu taýdamy ýene-de 16. süre Nahl süresini hem okumak istedim, öwrenmek istedim. Isläniňiz dinläp bilersiňiz. Nahl suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 128 ayetden ibaretdir. Bu sürenin 68-69 ayetlerini balarynyň Allah'ın emri bilen dağlarda, bağlarda, öý ýasap, dürli ösümliklerden adamlar üçin şifaly bal ýygnamagy barada habar berýändigi üçin bu süre Nahl ady berilipdir. Sürede esasen hem Allah'ın nigmatlary, beýikligi,
gudraty agzalyp, onuň ibadaty münasip ýeketäk Allahdygy aýdylýar. Rahman we Rahim, mehriban we rahim şefaatli bolan Allah'nyň ady bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın emri kıyamet geldi. Onu howlukmaslyk bilen islemeň. Allah olaryň şärik goşýan zatlaryndan täkdir, beýikdir. Allah perişteleri bendelerinden isleýän kişisine emri bolan wahy bilen menden başga ibadata laýyk Hudaý ýokdur. Menden gorkun diýip duýduruş bermekleri üçin inderýär. Allah asmanlary we ýeri boş ýere däl, hak we hikmet bilen yaratdy. Allah olaryň şärik goşýanlaryndan päkdir, beýikdir. Allah insany nutfadan, bir damja suwdan yaratdy. Şeýle hem bolsa, ol Allah garşy äşkär düşman bolup çykdy. Haýwanlary hem Allah yaratdy. Olarda sizin üçin ýylylyk we başga da ençeme peýdalary bardyr. Olardan bir toparyny bolsa ýersiňiz. Sizin üçin olarda akşamary öreden getireningizde hem de sahar wagty öre çykaranyňyzda güzeranyňyzy aýlamak wagtda gözellik, hoşluk bardyr. Adamlara hyzmat etmek üçin yaradylan ol haýwanlar bir ýurda janyňyza agyram salman daşap bilmejek ýükleriňizi daşap berýärler. Taky sizin perwerdigäriňiz ören mehirlidir, rahim şefaatlydyr. Allah atlary, gatyrlary we eşekleri münmeňiz hem de olaryň zinet bezek bolmagy üçin yaratdy. Allah sizin entek bilmeýän zatlaryňyzy hem yaradar. Dogry ýoly görkezmek Allah'nyň işidir we ondan ýollardan egrisi hem bardyr. Eger Allah islesedi, sizin ähliňizi dogry ýola görükdirerdi. Sizin üçin asmandan su indiren hem ol Allah'dır. İçimlik su hem onundur. Agaçlar, ösümlükler ondan su içerler ve mallaryňyzy onunla otluk meydanlarda bakyarsınız. Allah onun bilen sizin için ekinleri, zeytunları, hurmalıkları, üzümleri ve her türlü meyveleri yetiştirýär. Elbette bunu kirlenýän kowum için ayetler, ibratlar bardyr. Ol giýjäni we gündüzi, günü we aýy size boyun egdirdi, hyzmatyňyza berdi. Onun Allah'nın emri bilen yıldızlar hem boyun egdirildi. Elbette bunu akıllı ulanyan kowum için ayetler, ibratlar bardyr. Sizin için ýerýüzüni dürli renkli zatlary hem yaratdy. Elbette bunu öwüt ünde bolýan kowum için ayetler, ibratlar bardyr. Ol Allah täze et, balyk iýmeňiz ve dakynyan bezek daşlaryňyzy çykarmaňyz üçin deňizi size boyun egdirdi, peýdalanmaga berdi. Ondan soňra böwsüp barýan gämiler hem görýärsiň. Bu zatlary size onuň fazly kereminden rızkaryňyzy talap etmeňiz ve şükür etmeňiz üçin boyun egdirdi. Allah sizi sarstyrmasyn diýip ýerde mäkem daglary ornaşdyrdy. Ýoluňyzy tapmaňyz üçin derýalary we ýollary döretdi. Adaşmazlyk üçin başga da ençeme alamatlar bardyr. Olar giýjelerini ýyldız bilen hem ýol taparlar. Eýsenne yaradyjy Allah, yaratmaýanlar ýalyp bolarmy? Hey oýlanmaýarsyňyzmy? Eger Allah'nyň nygmatyny sanamakçy bolsaňyz, sanap tükedip bilmezsiniz. Takyk Allah bagyşlaýjydyr, rahim şefaatlydyr. Allah gizleýän zatlaryňyzy hem äşkär edýän zatlaryňyzy hem bilýär. Olaryň, kapyrlaryň, Allah'dan gaýry ýalbarýanlary, kömege çağırýanlary bir zady hem yaratmazlar. Çünkü olaryň özleri yaradylanlardır. Olar ölüdürler, diri däldirler. Olar özlerine ibadet eden insanlary kaçan dirilejeklerini bilmezler. Sizin Hudaýyňyz ýeketäk Allah'dır. Ahirete iman getirmeýän kişileriň kalpleri inkar edýändir. Olar tekebbirdirler. Takyk Allah olaryň gizleýän zatlaryny hem äşkär edýän zatlaryny hem bilýär. Takyk ol tekebbirlik edýänleri seýmeýär. Olara perwerdigäriňiz Muhammed aleyhissalatu vesselama nähili zat indirdi diýilende olar owalkylaryň ertekileri diýdiler. Olar kıyamet günü öz ýüklerini, günälerini dolu götürmek üçin ýokarky sözleri aýdýarlar.
Şeýdip nadanlyklar netijesinde dogry ýoldan azlaşdyran kişilerin hem ýüklerinden, günälerden bir bölegini üstlerine alýarlar. Gör nähili erwet ýük günä ýüklenýär. Olardan öňki kapyr kişiler hem peýgamberlerine mekirlik edipdiler. Şonda Allah azaby bilen olaryň Guran binalaryny düýp teýkaryndan sogurdy. Şonda üçekleri olaryň üstüne çökdi. Olara garaşmayan tarapyndan azap geldi. Soň kıyamet güni Allah ýene olary ryswa edip hemde hany maňa şärik goşanlaryňyz. Siz olar babatda möminler bilen dawalaşýardyňyz ahyry diýer. Şonda ılym berilen kişiler takyk bugün ryswalyk, ýamanlyk kapyrlar tarapyndadyr diýerler. Perişteleriň ters ýola düşüp özlerine zulüm edýärkäler janlaryny alan kişileri biz hiç bir ýamanlyk etmändik diýip boyun bolarlar. Perişteler bolsa ýok, elbetde Allah siziň eden zatlaryňyzy bilýändir diýerler. Indi ol ýerde ebedi galmak üçin dowzakyň gapylaryndan girin diýerler. Tekebbirleriň ýeri nähili elbetdir. Takwa kişilere Perwerdigariniz Peýgambere aleyhissalatu vesselama näme indirdi diýildi. Olar hayır, ýagşylyk diýdiler. Bu dünýäde ýagşylyk eden hakyky dindar kişiler üçin ýagşylyk bardyr. Elbetde olar üçin ahiret ýurdy has haýyrlydyr. Takwalaryň ýurdy nähili gözeldir. Takwalar ol gözel ýurt bolan adyn jennetlerine girerler. Onuň aşagyndan derýalar akýar. Ol ýerde olar üçin islam zatlary bardyr. Allah takwalary ineşe edip syýlaglar. Perişteler pek ýagşy halda kalar, canlaryny alan kişilere salam size, eden işleriniz sebäpli cennete girin diýerler. Kapyrlar diňe özlerine can alıcı periştelerin gelmegine ýa-da Perwerdigariň emriniň, azabynyň gelmegine garaşýarlarmy? Bulardan öň kişiler hem şeýle edipdiler. Allah olara zulüm etmedi. Ýöne olar özlerine zulüm edýärdiler. Şeýdip ýamanlyklary olara musibet bolup ulaşdy we ýaňsylap äskermeçilik eden zatlary olary gababa saldy. Allah şärik goşýan kişiler eger Allah islam bolsa ne biz ne de ata-babalarymız ondan başgasyna ibadet etmezdik. Biz onsuz onun haram etmedik hiç zadyny haram etmezdik diýdiler. Olardan öňkü kişiler hem şonuň ýaly edipdi. Inni peýgamberlere wahy anyk aýdyn edip getirmekden başga borç bolarmy? Kasam bolsun, biz her ummata Allah gulluk edin, tağutdan, küpürden daş bolun diýip peýgamber iýerdik. Allah olardan kimi dogry ýola gönükdirdi, kimi de etmişlerine göre dogry ýoldan azlaşmak derkär boldy. Indi ýeriň ýüzünde aýlanyň, yalançylaryň ahyrynyň nähili bolandygyny görüň. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olaryň dogry ýola düşmegi üçin her näçe özelenseň hem elbetde Allah azlaşdyran kişini dogry ýola gönükdirmez, olara kömek berjek hem ýokdur. Olar Allah'ın adından Allah ölen kişini diriltmez diýip ölen sınlykay kasam etdiler. Yok, hükmen dirildiler. Bu Allah'ın öz üstüne alan hak wadasydyr. Ýönümini insanlaryň köpüsi bilmeýärler. Allah olara müminler bilen dawalaşýan zadyny aýan etmek üçin hem de inkar eden kişileriň dogrudan hem yalançylyklaryny bilmekleri üçin olary dirildir. Biz bir zadyň bolmagyny islämimizde oňa aýdýan sözümüz diňe bol emridir. O hem desine peýda bolar. Sadakallahul azim. Ýekejemi adamlar dowam etjek. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'in Nahl suresinin 16. suresi Nahl'ın 40. ayetinden devam edýär. Biz bir zadyň Bismillahirrahmanirrahim. Biz bir zadyň bolmagyny islenimizde ona aýdýan sözümüz diňe bol emridir. Ol hemdesine peýda bolar. Özlerine zulüm edilenden soň Allah uğrunda yurdundan ayrılıp göç eden kişileri bu dünýäde hökme gowy edip ornaşdyrarys. Ahiretiň sylygy bolsa taky has ýokarydyr. Käşke muny bilsediler. Olar sabır eden kişilerdir ve Perwerdigarine bil baglayanlardır. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz senden öň hem özlerine wahy beren adamlarymyzdan başgasyny peýgamber edip iýermedik. Eger bilmeýän bolsaňyz onu Tevraty we İncili bilýänlerden soraň. Onu peýgamberler eşkär deliller we ilahy kitaplary bilen iýerdik. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz sana zikri, Kur'any indirdik. Muny insanlara özlerine indirilen zatlary beýan etmegi we olaryň pikirlenmekleri üçin indirdik. Hilegärlik bilen yamanlyklary gurýanlar bir gün Allahyň özlerini ýeriň astyna dykmajagyny ýa-da garaşmaýan ýerden azabyň gelmejegini inamlary barmyka? Ýa-da aýlanyp ýörkäler, azabyň olary tutmajagyny inamlary barmyka? Şonda olar azaby sowup bilmezler. Ýa-da azabyň olary hop astyndakylar tutmajagyny inamlary barmyka? Takyk Perwerdigariňiz ören mehirlidir, rahim şefaatlydyr. Allahyň yaradan zatyndan bir toparynyň kölegeleriniň sagdan çepden Allah secde edip agyp dönüşini, şeýdip olaryň boyun egişlerini görmeýärlermi? Asmanlardaky we ýerdäki ähli jandarlar we perişteler tekebbirlik, menmenlik etmän Allah üçin secde ederler. Olar ýokarlarynaky Perwerdigarinden gorkarlar we emir edilen zatlary ýerine ýetirerler. Allah iki Hudaý tutunmaň, çünki ol ýeketäk Allah'dır. Diňe menden gorkyň diýdi. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat onuňkydyr. Din, ibadat hem el-mudamy onuňkydyr. Diňe oňa mahsus bolmalydyr. Eýsenne siz Allah'dan başgasyndan gorkýarsyňyzmy? Size ýeten her nigmat Allah'dandyr. Soň size ziyan etene dessine oňa ýalbarýarsyňyz. Soň Allah sizden ziyany sowanda araňyzdan bir topar derri Perwerdigarine şärik goşýarlar. Olara beden zatlarymyza näşükürlik etmek üçin şeýle edýärler. Şonuň üçin hem nigmatlarynyň peýdasyny görüň. Tiz wagtda hakykatda göz ýetirersiniz. Allah şärik goşýanlar özlerine rızk edip beren zadymyzdan aslynyň nämedigini bilmeýän zatlar üçin pay berýärler. Allah kasam bolsun, elbette siz toslap tapan zatlaryňyzdan hökmen soraga çekilersiniz. Gyzlary, perişteler Allahyň gyzlarydyr diýip Allahyňky edip goýýarlar. Ol beýle zatlardan päkdir. Özlerine bolsa göwülleriniň isläň zadyny oglanlary degişli edýärler. Olardan birine reis çagasynyň bolanlygy buşlananda çiýişip, gaharlanyp utanjyndan ýüzi şar gara bolýar. Özüne buşlanan zadyň hawaryň şumlygyndan ýaňa utanyp kowmundan gizlener. Mundan soň ony zelillik bilen ekläp saklasynmy ýa-da topraga gömsünmi? Gör nähili ýaman höküm çykarýarlar. Ahirete inanmayan kişiler üçin yaman misal görelde vardır. Allah üçin bolsa iň beýik misal görelde vardır. Ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Eger Allah insanlary edýän zulümleri sebäpli dessine hasaba çekene, onuň ýeriň üstünde
bir kişi barlyk hem goýmazdy. Yani Allah olary öz huzuruny bellenen möhleti çelli giýjikdirýär. Olaryň ajaly ýetenne bir salym giýjäle galmazlar, öňüde geçmezler. Olar halamaýan zatlaryny Allahyň hedip goýarlar. Iň gowy ýagdaýyň özleriniki boljakdygyny aýdýan dilleri bolsa-da yalan sözleýärler. Takyk olar üçin ot azabı bardyr. Olar hökmän ön hatarda oda atylyrlar. Allah kasam bolsun. Elbetde biz senden öňkü ummatlara hem peýgamberler iýerdik. Şeytan olara edýän işlerini bezäp görkezdi. Ol şeytan bugün hem olaryň dostudyr. Olar üçin ýyda beriji azap bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz sana kitaby olaryň aýra düşen davalaşan zadyny aýan etmek üçin iman getiren kowma bolsa dogry ýoly görkezmek we rahmet bolmak üçin iýerdik. Allah asmandan suw indirdi. Onuň bilen ýeri ölenden soň täzeden jana getirýär. Takyk muny eşidýän, kulak asýan kowm üçin aýat ibret bardyr. Elbette sizin üçin hayvanlarda täsin owrat bardyr. Çünki biz size onun içindäki zatlardan bolan içegelerdäki hapalyk bilen ganyň arasyndan çykýan ap-arasa süýt içirýäris. Ol içýänleriň bogadyndan ýakamlyk bilen geçýändir. Hurmadan we üzümleriň miwelerinden şerbet we gözel rızkyl iýmit edinýärsiňiz. Takyk munna aklyny ullanýan kowm üçin aýat ibret bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senin perwerdigäriň bal arysyny dağlarda, daraktlarda we insanlaryň ýaşaýan ýerlerinde öýjükler tutun diýip wahy etdi. Soň Allah bal arysyny şeýle wahy etdi. Miweleriň her dürlüsünden iyi, perwerdigäriň ýollaryny boyun egip ýöre. Olaryň garynlaryndan dürli renkli şerbet bal çykar. Onda insanlar üçin şifa bardyr. Takyk munna oýlanýan kowm üçin aýat ibret bardyr. Ey insanlar, Allah sizi yaratdy. Soň wagty gelende siziň janyňyzy alar. Araňyzda tapdan düşen garrylar we bilýän zatlaryny hem unudanlar bar. Elbetde Allah ähli zady bilýändir. Onuň ähli zada güýji ýetýändir. Allah rızkallar deňetmän bir näçäňizden artyk etdi. Artyk rızkal berilen kişiler kol astyndakylara rızkallaryndan gaýtaryp bermezler. Eger berseler, olar hem onna rızkalda deňleşer. Eýsem-de Allahyň nygmatyny inkar edýärlermi? Allah siziň üçin özüňizden jüwitler, ýani ýoldaşlar yaratdy. Jüwitleriňizden bolsa ogullar we aktyklar yaratdy. Size päk, gözel zatlardan rızkal berdi. Eýsem olar batyl zatlara iman getirip Allahyň nygmatyny inkar edýärlermi? Olar Allahdan özge özlerine asmandan we ýerden rızkal edip bir zady hem bermeýänlere, muňa güýçleri hem ýetmeýänlere ibadat kulluk edýärler. Siz Allah üçin, biz Allah şärik goşýanlarymyz arkaly olaryň üstü bilen oňa ýetýäris diýen sözler ýaly yerliksiz tymsallar getirmäge çalışmaň. Elbetde Allah bilýär, siz bilmeýärsiňiz. Allah hiç bir zada güýji ýetmeýän we biriniň emlägi bolan gul bilen biz tarapdan berilen gözel rızkaldan gizlin hem de äşkär edip etçilýän kişini misal getirýär. Olar deň bolarmy? Hamdy sena Allaha mahsusdur, ýöne olaryň köpsi bilmeýärdir. Allah ýene iki adamy misal getirdi. Olaryň biri lal bolup, hiç sada güýji ýetmeýär, ol eýesiniň üstüne ýük bolup, nire uğradylsa-da bir ýaşylyk hem getirmeýär. Ol adam dogry ýolda bolup, adalet bilen emir edýän kişi bilen deň bolarmy? Asmanlaryň we ýeriň gaýyp sırlaryny bilmek diňe Allaha mahsusdur. Kıyamatyň gopmagy baradaky emir göz açyp ýumasy salymda ýa-da hasta çalk bolup geçer. Taky Allahyň ähli zada güýji ýetýändir. Allah sizi hiç zat bilmeýän halyňyzda eneleriňiň göwrelerinden çykardy. Ol siziň üçin şükür edersiňiz diýip eşidiş ukybyny gözleri we kalplary berdi. Asman giňişligini,
Allah kanuna boyun eğdirilip uçan kuşları görmedilermi? Olara Allah'dan başka hovada yere kaçmaktan saklayan yoktur. Tahkik bununla iman getiren kavimler için ayetler, ibretler vardır. Allah sizin için öýlerinizi dinç alınyan mesken etdi ve sizin için hayvanların derlerinden göçen gününüzde ve konan gününüzde alıp gitmeniz ansat bolan öýleri öğretti. Olaryň oyunların yüňlerinden, düýelerin yüňlerinden, geçilerin çöpürlerinden belli bir wagtda çelli peýdalanmagy üçin hojalyk esbaplarını ve sevda haritlerini öğretti. Allah yaradan zatlarının sizin için kölegeler öğretti. Sizin için dağlarda gaçyp atalgylary, gowakları emele getirdi. Sizi ıssydan ve sowukdan gorumak için eşikler döretdi. Sizi söweşde gorumak için sowutlar döretdi. Şeýdir, Allah size özüne boyun sunup musulman bolmagyňyz için nygmatyny dolu berýär. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, eger yüz övürseler, senin wezipeňdiňi hakykaty aýdyn beýan etmekdir. Olar Allah'ın nygmatyny bilýärler, ýagny nygmatlary Allah'ın berýändigini bilýärler. Soň bolsa inkar edýärler. Olaryň köpsi kapyrdyrlar. Kıyamet günü her ummatdan bir şaýat peýgamber bereriz. Soň inkar eden kişilere ötünç soramaga ruhsat berilmez. Olaryň ötünç soramaklary hem istenilmez. Zulüm eden kişiler azaby görenlerinde olaryň azaby ýeňledilmez. Olara tövbe etmäge möhlet hem berilmez. Kıyamatda Allah şärik goşanlar şäriklerini görenlerine Perwerdigarymyz, bular senden özge dilek eden şäriklerimizdir diýerler. Olar bolsa Allah şärik goşanlara takyk siz hakyky ýalançylarsyňyz diýip sözü olara oklarlar. Ol gün şärik goşanlar Allah boyun bolarlar ve toslap tapan zatlary şärikleri olardan ýitirim bolarlar. İnkar eden ve Allah'ın yolundan gaýtaran kişilere bozokçuları sebäpli azap üstüne azap goşarız. Kıyamet günü her ummatyň arasyndan olara, ol ummatlara özlerinden bolan bir şaýady bereriz. Ey Muhammed, sen hem bulara ummatyňa şaýat edip getirdik. Sana her bir zady düşündirýän, musulmanlar için dogry ýoly görkezýän, rahmet bolan boşluk berýän kitaby indirdik. Taky Allah adalaty, ýagşylyk etmegi ve garyndaşlara ýardam bermegi emredýär. Bi hayalygy, elbet işleri ve azgınçylygy gadagyn edýär. Hem de pent alarsyňyz diýip ündep edýär. Ähd edeningizde Allah'ın ähdi peýmanyny, onun adyny agzap beren sözüňize wepaly bolun. Allah'ın özüňize kepil sunup ähdi peýmanyňyzy puhta edeningizden soň kasamlaryňyzy bozma. Takyk Allah edýän zatlaryňyzy bilýändir. Bir ummat topar, beýleki bir topardan san we emlek taýdan artyk bolan üçin araňyzdaky ilalaşan kasamlaryňyzy bozup aldaw serişdesi edip puhta egrenden soň ýüpini boş ýere sökeni aýal ýaly bolma. Allah onuň bilen ýagny ähdi peýmanyňyzy ýerine ýetirip ýetirmeýänligiňiz bilen sizi synak edýär. Allah size kıyamet günü ol gapma garşy bolan zadyňyzy hökmen aýan eder. Allah İslam'na elbette sizi yeketek ummat ederdi. Ýöne ol İslam kişisini ağlaştırýar. İslam kişisini bolsa dogry ýola gönükdirýär. Eden işleriňizden hökmen soraga çekilirsiňiz. Araňyzdaky kasamlaryňyzy bozup aldaw serişdesi etmeň. Ýogsa İslam ýoluny mäkam ornaşandan soň hem aýaklaryňyz taýar. Şeýdip Allah'ın ýolundan gaýtaranlygyňyz sebäpli onuň ýaman cezasyny dadarsınız ve sizin için uly azap bardır. Allah beren ähdiňizi sähelçe baha, dünýä malyny satmaň. Eger bilseňiz, elbette Allah'ın huzuruna syla sizin için has haýyrlydyr. Sizin ýanyňyzdaky dünýä maly gutarar. Allah'ın ýanyna qydat sogaplar bakydyr. Taky sabr eden kişilerin eden işlerinin sylagyny iň gözel görnüşde bereriz. Erkek bolsun ya ayal, her kim iman getirip ýagşy işleri etse,
Taky onu gözel durmuşda ýaşadyrys. Olaryň eden işleriniň sylagyny iň gözel görnüşde bereriz. Kur'an okanynda kowulan şeytanyň şerrinden Allah sygyn. Dogrusy, onuň şeytanyň iman getiren hemde ýalňyz Perwerdigarine bil baglan kişileriň üstünden hökmürawanlyk etmäge güýji ýokdur. Onuň hökmürawanlygy diňe onu dost tutanlara we ona Allah şärik goşanlara ýöreýändir. Biz bir aýaty başga bir aýat bilen çalşyranymyzda elbetde Allah inderýän zadyny aýatyny ören gowy bilýär. Kapyrlar ey Muhammed aleyhissalatu vesselam sen diňe bir toslap tapjysyň diýdiler. Ýok, olaryň köpsi hakykatdy bilmeýärler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam aýt, ony Kur'any Perwerdigaryň tarapyndan Ruhul Kudüs Cebrail iman getiren kişilerin imanını berkitmek, musulmanlara doğru ýoly görkezmek hem de buşluk bolmagy üçin hak ýol bilen indirdi. Elbette biz olaryň ony Kur'any, ona Muhammed aleyhissalatu vesselamy bir adam öwredýär diýen sözlerini anyk bilýäris. Olaryň ona Muhammed aleyhissalatu vesselamy tälim berýär diýip işaret edýän kişiniň dili ajam dilidir. Bu Kur'an bolsa aýdyn arap dilindedir. Çündirişi Allah şärik goşýanlar adamlary şüphe düşürmek üçin Kur'anyň Muhammed aleyhissalatu vesselama Rumly bir Nasrani tarapyndan öwredilendigi aýdanlarynda ýokardaky aýat indi. Allah'ın aýatlaryna iman getirmeýän kişileri Allah dogry ýola göndürmez. Olar üçin yzaly azap bardyr. Ýalany diňe Allah'ın aýatlaryna iman getirmeýän kişiler toslap tapýarlar. Ine olar barıp yatan yalançıdırlar. Kim Allah iman getirenden soň yine kapır bolsa Allah'ın gazabyna duçar bolar. Yine kimin kalbi iman bilen dolu bolup dili bilen Allah'ını inkar etmeklige mecbur edilse kapır bolmaz. Emma kim köňlüni kapırlyga açsa olaryň üstüne Allah'dan gazap iner. Olar üçin uly azap bardyr. Munyň sebäbi olaryň ahirete derek dünýä ýaşaýyşyny söýmekleridir, saýlap almaklarydyr. Elbette Allah kapyrlar kowmuny dogry ýola gönükdirmez. Ine olar Allah'ın kalplaryny, gulaklaryny we gözlerini möhürlän kişilerdir. Ine olar hakyky gapyldyrlar. Takyk olar ahirette ziyan çekçekleriň hut özleridir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam elbette soň seniň Perwerdigaryň şonça süterim edilenden soň ýurdundan göçen Allah'ın ýoluna söwüşen we sabr eden kişiler üçin medetkädir. Elbette seniň Perwerdigaryň ol mähnetleri görenlerinden soň olar üçin bagyşlaýjydyr, rehim şefaatlydyr. Kıyamet günü her kim öz janynyň galadasy bilen geler we her kim eden amalyna göre netijesi dolu berilir. Olara zulüm edilmez. Allah bir şäheri Mekkäni misal getirdi. Ol asuda eşretli şäherdi. Her tarapdan rızkalı bol elin gelip durardy. Ýöne şäher ilaty Allah'ın nigmatlaryna näşkürlik etdiler. Allah olaryň eden işleri sebäpli ol şäheriň halkyna açlyk we howp luwasyny belasyny daldyrdy. Çündirişi Mekkeli kapyrlar Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın aýdanlaryny yalan hasap eden soňlar böylelikden bereketten mahrum bolup 7 ýyllap elhenç gytçylyga duçar bolýarlar. Kasam bolsun olara öz aralaryndan bir peýgamber geldi. Şol wagda ony yalançy hasapladylar. Olary zalim bolan ýagdaýlaryny azap tutdy. Allah'ın size rızkı edip veren halal pek dağıtlarının iyin. Eğer yalnız ona Allah kulluk edýän bolsaňyz, onu Allah'ın size veren nigmatyna şükür edin. Allah size läşi, damak gany, doňuz etini ve Allah'dan gaýry üçin aýdylyp soýulan zatlary mallary haram etdi. Indi kim bu zatlary iýmäge mejbur bolsa başga azar bermän ve hetten aşman ise günah bolmaz. Elbette Allah bağışlayıcıdır, rehim şefaatlıdır. Allah'ın şanını yalan toslamak maksadı bilen dilinize gelen yalan sözü sözler bu halaldır, bu haramdır
diýmän. Çünki Allah'ın şanyna yalan toslayanlar halas bolmazlar. Olara bu dünýäde säkelje peýda bardyr. Ahiretde bolsa olar üçin yzaly azap bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Yahudilara owal sana aýdan zatlarymyzy haram etdik. Biz olara zulüm etmedik. Ýöne olar öz özlerine zulüm edýärdiler. Soň şüphesiz senin perwerdigaryň nadanlyk bilen yaman iş edip, soň munyň ýüzünden towba edenleri hem de özlerini düzelenleri bağışlar. Elbette senin perwerdigaryň şol towbadan soň olar üçin bağışlaýjydyr, rekim şepagatlydyr. Elbette İbrahim aleyhisselam Allah boyun egen Allah'ını bir bilip haka yönelen ümmetdi. Baş tutanmy. Ol Allah'a şärik goşanlardan däldi. İbrahim aleyhisselam onun nigmatlaryna şükür edicidi. Allah onun peýgamberlige saýlady we onu dogry ýola gönükdirdi. Biz ona bu dünýäde ýagşylyk berdik. Elbette ol ahiretde hem salihlerden sen bendelerinden bolar. Soň ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sana Allah'ını bir bilip halka yönelip İbrahim'in dinine eğer deyip vahiy ettik. Çünkü ol Allah'a şärik goşanlardan däldi. Şembe gününi, dinç günü ve ibadet günü hasaplamak, ol günü av etmezlik, dine ol gün hakta dava eden kişilere, Yahudilara farz edildi. Taqiq senin perwerdigaryň olaryň arasyndaky dava eden zatlary barada kıyamet gany höküm berer. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olary perwerdigaryň ýoluny hikmet bilen, gözel pent nesihat bilen çağır. Olar bilen iň gözel tärde çekişme alyp bar. Taqiq senin perwerdigaryň özüniň ýolundan azasyn kişini de ören gowy bilýändir. Dogry ýolda bolan kişini de ören gowy bilýändir. Eger kimleri cezalandyrmakçy bolsaňyz, size berilen jezanyň barabaryna göre ceza verin. Eger sabr etseňiz, elbette ol sabrly kişiler üçin has haýyrlydyr. Düşündürşi bu aýata şeýle düşündürüş berilýär. Peýgamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Uhud söwüşinde kakasynyň dogany, Hazreti Hamzanyň burnunyň we gulagynyň kesilenini, bagry ökanyň çykarlaryny görenne Allah'dan kasam edýärin. Eger maňa ýeňiş nesip etse, senin ýerine 70 adamy şular ýaly ederin diýip kasam edýär. Peýgamberimiz inen bu aýat sebäpli eden ähdi peýmanyň ýerine kefaret tölebini berýär. Kasamyny bozan adam kefaratyň jerimesi hökmünde 10 sany garyby naharlamaly ýa-da bir guly azat etmeli. Eger bulara güýji ýetmese 3 gün izli-izli agyz beklemeli. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sabr et. Senin sabryň diňe Allah'ın ýardamy bilendir. Olar üçin gynanma. Olaryň hileleri sebäpli darykma. Taqiq Allah takwa bolan ve ýagşylyk edýän dürüst dindar kişiler bilen biledir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakîm. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Allahümme inne eselike manen dâve ve eselike kalben haşu ve eselike ben afi ve eselike ve sâdın kayyum ve eselike tamamel afi ve eselike ve müşrik. Kili zalimin zalimin beynin sahibi. Allahümme ya Rabbim ümmeti Muhammed'e Türkmenistan'ın halkına adatlığa çıkaryalı, erkinliğe çıkaryalı, zalime karşı ağzı bir bolup görüşmek için kalbine kuvvetli iman ver ya Rabbi, iman ver bizi özüne zulmedenlerden eyleme, veyran bolanlardan eyleme, hem bu dünyasını hem ahiretini ziyan edenlerden eyleme, hem bizi yaxşı günlere çıkar, hem bu dünyada hem o dünyada huzuruna yaxşı günlerde kabul eyle, sağaman maskalamıza, iyiliğimize, alacağımıza kavuşmak nasip eylesin. Allah'a emanetsiniz değildi işler. Sağ olun. Hava.